Salam qadırlı ildeşler. Sağaman otur musunuz? Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugün sizin bilen yine de duşup bilýänligime yüregim joşya. Geçen sapar, geçen gepleşiklerimizde Hudaýyň söýgüsi barada, adamın günäliligi barada görüň etdik. Şeýle de yeketek yol bolan İsa Mesih barada, onun günahlerden kutuluş berjektigi barada, baqy ýaşaýyşy, cennete gitjek yeketek yol İsa Mesih diye barada görüň etdik. Men pikir edýän sizde köp soralar yüze çıkanlar. Mende de şeýle soralar yüze çıkıpdy. Men pikir edýän siz näme üçin İsa Mesih yeketek yol diýip pikir edýänsiňiz? Bu sorak gaty uly sorak. Gelin häzir bu sorak barada bilelikde pikirleneliň. Meniň durmuşymda kyn günler yüze çykanda, kynçylykda, günäde ýaşan wagtlarym, men günäden tämizlenmek isledim. Hudaýyň söýgüsi barada eşidenimde onu kabul ettim. Ama İsa barada onun günahlerden bağışlanış berjegini eşiden wagtymda mende de sizinki ýaly soralar yüze çykdy. Näme üçin İsa? Näme Hudaýa gidýän başga ýol ýokmu? Näme gowy işler edip halas bolup bolan ýokmu? İsa iman etmedik adamlar. Olar bilen näme bolýar? İsa iman etmende de adamlar gowy işler edýär. Olar näme cennete düşmezmi? Diyen soraklar meni köp alada goýdy. Şonda ben Hudaýa yüzlenip başladım. Hudaýym baňa hakykaty görkez, hakykata düşünmäge kömek et diýip yüzlenip başladım. Men İsa barada köp bilmek isledim. Özüm okap, öğrenip, barlap görmek isledim. Hakykattanam maňa berilýän gürrüň dogrymy? İsa yeketek halaskermi? Ol günäler bagışlap bilýärmi? Ol maňa ebedi ýaşaýyş berip bilermi? Muňa jogaplary men mukaddes kitapdan tapdym. İsa'nın durmuşundan öğrendim. Ve onun durmuşu, onun berýän taglimatları maňa düşünmäge, hakykaty tapmaga kömek etdi. Men size bunu maslahat berýän. Siz de agtaryň, gözleň, dilek edin. İncilde yazılan, agtaran tapar, dilek edilýäne berilýändir. Kapını kakyan adama kapı açılyandır deyip yazılan. Hakikaty agtaryň, taparsınız. Hakikat sizi azad eder. Hakikat size baqy ýaşaýyş berer. İsa'nın durmuşu barada bilmeýän olsaňyz, onda o barada okaň. Onun durmuşunu öwrenin. Onda siz onun halaskerdigine, bu dünyadaki adamlardan aýratynlygyna göz yetirersiniz. Men häzir sizin bilen İsa'nın täsinligi barada, onun dünyadaki peýgamberlerden beýikligi barada, onun ütkeşikligi barada görüň etmek isleýän. Gelin ilki bilen ol dogulmazından ozal, müňlerçe ýyllar ozal berilýän peýgamberlikler barada ýatlap geçelim. İşaya peýgamber İsa'nın, Hudaýyň gurbanlyk guzusy, bu dünýäniň günälerini öz üstüne alıp haçta öljekdigi ve 3-nji günü diriljektigi, onun yaralary arkaly ähli halklar şifa tapjakdygy barada bir näçe 100 ýyl İsa dogulmazından ozal
aydıp geçýär. İşaya peygamberden ozalrak öňrägini göz öňüne getirsek, onda Ibrahim peygamber barada görüň edip bileriz. Ibrahim bizim hemmemizin atamız. Ibrahim peygamber Hudaýyň dostu diýip hasaplandy. Ibrahim peygamberde perzendi ýokdy. 90 ýaşynda oňa Hudaý ogul berdi. Ve Hudaý wada beren wagtynda Ibrahim'a şeýle diýdi. Sana bir halk beren, senden nesil dörer. Senin neslinden bütün halklar bereket tapar diýip wada berýär. Nähil bereket? Hudaý näme barada gürrüň etdi? Hudaý maddi zatlar barada gürrüň etdimi? Yok. Hudaý ruhu zatlar barada gürrüň etdi. Ruhu zatlary Ibrahim'a wada etdi. Senin neslinden bütün halklar bereket tapar. İsa Ibrahim'in neslinden gelip çıkan ve İsa arkalı ähli halklar şol bir hatarda biz Türkmenler hem bereket, ýagny günälerin bagışlanması, ebedi ýaşaýyş İsa arkalı alıp bileriz. Seredin, İsa'nın doğulacaktığı barada, nirde yaşayacaktığı barada, durmuşundaki bolyan zatların her bir ädimi barada, yüzlerçe yıl mundan ozal peygamberlikler bardı. Hudaý öz peygamberler arkalı halka wada berýärdi. Men Mesih bolan İsa'ny yere iyi vererin. Ol yere geler. Ecir çeker. Hiçbir günahsız adamların günahsı için öler. Haça çüylener. Kan döker. 3. gün direler diýip wada berýär. Hiçbir peygamber doğulmazından ozal. Şeýle uly peygamberlikler bolmandy. Hiçbir peygamberiň doğuljagy, etjegi işi, ýaşajak yeri, onun ecir çekjegi, öljegi, direljegi hiç haçan öňünden aýdylmandy. Bu İsa'nın täsinliginiň, onun ütkeşikliginiň iň beýik syrynyň biri. Yine bir zat, iň täsir galdyrýan zady, İsa'nın doğuluşy. İsa beýleki peygamberler ýaly erkek bilen aýalyň gatnaşygyndan, jinsy gatnaşykdan ýa-da maşgalada er aýalyň gatnaşygyndan dören çaga ýaly dogulmady. İsa durmuşa çykmadyk Bibi Meryemden. Entek durmuşa çykmadyk gyzdan mukaddes ruh arkaly göwreli bolup doguldy. Bu täsin zat dälmi? Şu wagtda çenli şeýle zat görülüp eşidilipdimi? Geçmişte, häzir, gelecekte şoň ýaly zatlar barmy? Yok. Nädip durmuşa çykmadyk gyz mukaddes ruh arkaly göwreli bolup çaga dogurup biler. Bu täsin dälmi? Bu täsin zat. Sebäbi İsa peygamberden uludur. Ol halaskerdir. Ol Hudaýyň ogludur. Hudaýyň oglu diýende jinsy gatnaşyk barada gürrüň edilmeýär. Hudaýyň ruhundan göwreli bolup Meryem bir ogul dogurdy. Şonuň üçin oňa Hudaýyň oglu diýip aýdylýar. Muňa ruhu manada düşünilýändir. İsa'nın ýaşaýyşyna gelelim. İsa 12 ýaşynda wagty ibadathanada enes atasy ýitirýär we ibadathanada onu tapýarlar. Ol o taýda özünden uly adamlara sapak berýär. Şeýle akylly soralar berýär. Adamlar onun aklyna, onun düşünjesine hayran galýarlar. Näme üçin? Ol täsini oglandy. Onun ol çağalygyndan başlap Hudaýyň padşalygy barada, Hudaý barada, onda şeýle bir kızgın söýgü bardy. Ol Hudaýyň padşalygyny wagyz etmeye gelendigini bilýärdi. İsa'nın ýaşaýyşynda hiç bir günah ýokdy. İsa Hudaýyň ve adamlaryň mehrini kazanıp ulaldy diýip ýazylýar.
çağalığında, yetkinjek wagtynda, ululanda İsa hiç bir günah etmeyin yaşayan. Geçen gepleşiklerimizde biz adamzadın günahsı vardı gürrün ettik. Hiç bir farkı yok. Ähli adamlar günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldy diýip gürrün ettik. Emma İsa beýle däldi. Ol ýönekey adam däldi. Bu dünýäde yeketek günah etmen ýaşan bu İsa Mesih'tir. Eger köne ähde, köne peýgamberleriň durmuşlaryny öwrenen wagtyňyz siz bir zady görersiňiz. Ähli peýgamberler seniň ýaly, meniň ýaly ýönekey adamlardy. Olaryň durmuşynda ýalňyşlyklar bardy. Olar Hudaýa şüphelendiler. Olar imany peslik etdiler. Olar günah da etdiler. Emma İsa günah etmedi. Bu täsinlik dälmi? Onuň doguluşy, onuň ýaşaýyşy, onuň taglimatlary, onuň adamzada berýän gürrüňleri bu täsin zat dälmi? Bu täsindir. Şoň üçin İncilde yazılan İsa'nın özünün aýdan sözleri var. Men yol, men hakykat, men ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim Hudaýa baryp bilmez diýär. Kim şu wagta çenle, haýsy peýgamber özü barada şeýle zatlar aýdyp bildi. Haýsy men yol, men hakykat, men ýaşaýyş diýip bildi. Eger siz bilýän bolsaňyz, onda aýdyň. Men mukaddes kitapdan beýle zatlar tapmadym. Siz de gözläp görüň. Meniň aýdýan zatlarymy özüňiz pikirleniň. Özüňiz gözleşdiriň, agtaryň, okaň, öwreniň. Şonda hakykata göz ýetirersiňiz. Täsin zatlar. Men yol, men hakykat, men ýaşaýyşdyryn. Üç zat. Şu üç zat barada aýratyn. Her biri barada aýratynlykda pikir edip görüň. Bu dünýäde, Türkmenistanda, Orsetde, Ýewropada, Amerikada, dünýäniň ähli ýerlerinde adamlar şol üç zady gözleýärler. Yol, hakykat, ýaşaýyş. Adamyň bütün durmuşy şol üç zady gözlemek bilen geçýär. Ähli adam şol üç zady gözleýär. Adamlaryň ýüreginde boşluk var. Ba yurtlarda, garip yurtlarda adamın sosial derejesine bağlı değil. Dürlü yerlere, dürlü hili adamlar bilen gürrün edýän. Hemmesi şol bir zady gözleýär. Yol nirde? Hakykat nirde? Ýaşaýyş nirde? Muny kim berip biler? Hiç kim bu zatlar mende gel men bereýin diýip aýdyp bilmeýär. Aýdýanam bolsa onu berip bilýäni azdır. Yalan taglimat bilen seni azdırarlar, aldarlar. Beýle zatlar köp dünýäde. Emma dogry ýoly saýlamak isleseň, ýoly hakykaty ýaşaýyşy saýlamak isleseň, onda onu berjek diýip aýdýanlaryň durmuşyny öwren. Dogrulygy, hakykaty gözleýän bolsaň, onda syynetde ýaşaýyşyna seret. İncilde yazılan hiçbir erwet agaç gowy miwe berip bilmez. Hiçbir gowy miwe berýän agaç erwet miwe berip bilmez. Her bir agaç öz miwesinden tanalyandır diýip yazılan. İsa'nın durmuşuna seret ve ondan öwren. Onun täsirligini görersin. O senin gözleyen, menin gözleyen, bugünkü gün yerde, yeryüzünde adamların gözleyen yolu, hakikaty ve ýaşaýyşy oldur. Şol üç zady tapan adam
Başka zat gözlemez. Şol üç zatı tapsan, sen hemme zatı taparsın. Eğer hemme zatı iyi olup durup, yolu, hakikadı yaşayışı bilmesen, sen hakiki bağıtlı bolup bilmersin. Doğulu bağıtlılık, bu senin pulunda, bu senin yaşayışında, bu senin münyen maşininde ya yaşayan cayında değildir. Ya da bu senin yaşayan yurdunda değildir. Hakiki bağıtlılık, sen hakiki yolu, hakikadı ve yaşayışı tapsan, şonda sen hakiki bağıtlı olup bilersin. İsa şol, senin gözleyenin. Ona iman et. Halas olursun. Sen ve bütün maşkalan halas olur. Təze durmuşa ev olursun. Seret. İsa təsin terde doğuldu. İsa günahsız bu dünyada yaşadı. Günahsız ecir çekti. İsa bütün adamzadın günahsı için haçta öldü. Ama bunun bilen hemme zat cemlenmedi. İsa 3. gün ölümden direldi. Bu täsinlik en büyük bir täsinlik. Bu dünyada ölümden direlen adam var mı? Yok. Hiçbir adam ölümden direlmedi. Ama İsa ölümden direldi. Senin aytman mümkün. Sen nereden bilyen? Eğer ol bir adama, iki adama görünen olsa, belki onlar yalan sözleyendir. Yok. İsa ölüp direlenden son 500'e uğrak adama göründü. İsa İncil'de şeyle zat yazılan. Dünem, şu günem, evvede çende, bakiyete çende. İsa şol bir İsa'dır. Ol hiç haçan ütkemez. Sen buna inanayan mı? İsa'nın diriligini nereden bilecek? İsa bugün hem diri. İsa hazır bizim aramızda. İsa'nın diriligini, onun bugünkü gülle 2009. yılda adamların durmuşuna tesir ediyeninden görüp bilyez. İsa 17 yıl bundan ozal. Menin durmuşumu ütketti. Ol menin durmuşumda diri oldu. Men onu görüp bildim. Ol bana taze yaşayış verdi. İsa menin durmuşumu ütketti. Meni taze adam etti. Bu onun diriliginden gurrun vermeyen. Ona imanı getir. Sen de onun diriligini görersin. İsa diridir. İsa dünyanın ehli yerlerinde bugün şu gece gündeyiz adamların durmuşunu ütkediye. Onların gözlerini açıya. Onları günahdan halas ediye. Onlara şifa veriye. Körlerin gözünü açıya. Alsakları yürüyerler. İsa täsinlik, mucizalar bu gece gündüz görkeziye. Seredin. Adamzadın tarihinde dürlü hili, imperiyalar, padşalıklar boldu. Həzirən var. Ama her bir zadın başlangıcı var ve sonu var. Ama İsa bu dünyaya geldi. 2000 yıl bundan ozal. Bizim yaşayışımız, bizim yıl hasabımız onun doğuluşundan başladı. Ama bugüne çenle İsa öz söygüsü bilen, öz merhameti bilen adamların durmuşuna tesir ediyor. Bu onun diriliginden gurrun vermeye mi? O diridir. Ona iman getirir. O senin gözleyenin. İsa yol, hakikat, yaşayıştır. Onsuz hiç kim cennete düşüp bilmez. Sebebi dine ol. Öz canı bilen senin, menin günahlarımın muzlunu töledi. Şonun için ol yaşayış verip biliyor. Huday seni bereketlesin.
Yine de gelecekki programmalarımızda görüşmeye şatlık bilen garaşýan. Hoş sağ ol.